Sen wara kameraňy ýapmany öwren biz bilen däl öz işiň bilendigiňi bildirýäň. Waý Misham penalam gaty wella. başagaý şu. Tutuş toý sowup bolýada şu wagt. Hemme zat bar içimizde. Kakajanyň kakajanyň. Eý, Geňeş geňeş toý gyz ýer Zakça. agşam toý hemme zat. Çigit diýip berýär. Alaýyn. Zakgym näle? Pasport adyny ýazýada jak jak. Kim alaýyn? Eý çigit. E, o zat diýip birine gumly ýigit diýip aýtdyrda bilýäňmi şony? Gumly gelin. Hany kakajan barmy? O geldi alsana şony. Eý Döwlet. Ýok tutuňma. Eý onýa. Ýazmaý samsyk. Döwlet başlaýandyr özi. Ha. Nämäni? Aýdyp beräýeweý şoň dogrusyny hiç bilibilmedim hiç kimden. Eý blät okuwda boldum işde boldum hiç pataňa gelibilmedim eý zat diýipdir-ä saňamy ýa sen oňamy olam waý borlaý senem meň ejem ölende barmaý diýipdiň-ä. Ýok ýoklaý dogry o zat diýdi. Aşyk okuwda wagtym jaň etdi. Kakamyň diýdi alty aýlygy pylançasynda diýdi gelmelidir zat diýdi menem boldy dost nesip bolsa kabul bolsun zat diýdim diýip goýdum. Onda-da sypynyp barybilmedim-ä eý menem aýtdym ýanymda Serigem bar o kursdaşym bar. Eý jakjaga kabul bolsun diýeli diýip jaň etdik öýlän aralaý. Aha. E, Jakgym sowuşdyrdyňmy zat diýdim. Hawa, hawa diýdi. E, gelmediňlaý diýdi. E, menem aýtdym. E, sypyp bolmady dost diýdim. E, şunýa şunýa. Ýo, zyýany ýoklaý diýdi. Nesip bolsa seňem kakaň ölende diýdi. Menem diýdi barmaýaryn diýýä. Dogry. Toba. Samsyk dogry. Eý, bolsaň bar-a. Jak-jak-da. E, Çaryny eşitdiňmi şonda? Çary Mahmut bar-a. Hawa-laý. Eý, munça gelmedik indi hökmanam däl diýipdir-ä. E, Suhan jan, ol Ýazberdiň jigi Çary gülýär tirkeşip ýören-ä jak-jak bilen welin. Aý, ejesi pahyr aýryldy, kakasy aýryldy welin, görünmän-görünmän, ýyl sadakasyna aý görüneýin diýip bar-a. Gelýän-ä indi aňyrdan bul. Görüneýin diýip. Ýoluň bu ýüzünde maşyny goýup, çak-çaklara gapdal geçjek bolýar welin, Çaryny maşyn galdyryp goýberýär-ä, kakýar-a. Çaryny. Çak-çak oňa görünmäne baryp duransoň, bolnisa. Çary jan diýip dur, şunça wagtlap gelmediň. Indi götüň berjekmi geljek bolup, awariýa bolupdy. Oturybermeli ekeniň diýen. Tamam. Döwçem. Oh. E, bir aý ýazýar Şamyrat näme diýýär Döwletjan senmi näme diýýär Döwlet çigit senmi diýýär. Eý şu ara. Gowy näme? Şamyrat tanaýansyňyz? E, ýüzä görnenok welin tanaryn-aý. Suratyna girip gör. Jelal Jelal Karyň neberesinden. Ha, ha. Eý, salowmaleýkim, gowumy dost? Esselamu aleýkum musulman dogan diýilýär. Nurjan näme diýjek bolduň? Neme? Obulgazyň ýanynda durýan o kuweýtli aýdym aýdym aýdan bolýar a bir. Näme aýşa ady? Kolýaskaly. Ýazmy şony? Sapamy? Oglanlar Agoşa serediň. Sapa. Mişa serediň, Hawa. Mişa. Mişa seret, Mişa. Tugan hajy. Bon studiýada. Tugan hajy. Mişa jak-jaklara bardyňmy? Oturan ýaly edip bolanokmy? Diňle şuny. Aýt aýt agam diňleýän. Döwçäm Obul diňleýän. Obulgazyň ýanynda Sapa diýip bir oglan kolýaskaly oturýar-da, aý aýdym zadam hiňlenýär-de özüçe. Aha. Sapa diýe. Bir gün Eý pul bermänem bir zat üçin jak-jak ýanynda durupdyr-da ol kakajanam haramzada-da ýaňky Sapa jak-jak aýdypdyr. Eý kakajan menem aýdym ýazandyryn studiýa gidip waý edip. Eý bir iki sa iki sany toý gelse zaý etse bara maňada geçirewür menem toý sowýandyryn diýipdir da jak jak aýdýar diýýär. Otursan aýdamaz ki bu aýakgylar gidibilenok toýa diýýär. Haramzada ola. E bir gün biri jaň etýär, oňa tapylýaram o, daň bilen biri jaň etýär.